Assalamu alaikum hormat adamlar. Garaşdys. Bakly tarap yurdumyzdaky täzelikler we habarlarly tanıştyran Watan habarlar gepleşmede başlaýar. Şuun hormat prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň sany ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirdi. Mejlisi resmi namalaryň taýýarlanan tasdimalaryny seredildi. Hemde käbir meseleleri aralyp maslahatlaşyldy. Salam hormatly Minister Kabinetining agzalary. Biz şuň Minister Kabinetining sany ulgy markaly nowatdaky mejlisini geçirdik. Mecliste käbir taýýarlanan resmi namalaryň tasdimalaryny şeýlem beýlekem soragy aralyp maslahatlaşar. Orada Minister Kabinetining agzalary. Düýne ýurdumyzda täze konstitusiýon edara bolan halk maslahatynyň agzalarynyň saýlawlary geçirildi. Halk maslahatynyň döredilmegi döwletimiziň geleceği üçin bir ykbal çözüji waka boldy. Türkmen halkynyň bagty durmuşyny, ata-vatanymyzyň nurana geleceğini üçin etmem hatirasyna biziň Türkmenistanyň ähli halky we şeýle bilen işler taýýarlaýan we amalaşylan uly meşhurly maksatnamalarymyzyň iýdigidlerli durmuşa geçirilmegi üçin eder. Häzir geçirilen saýlawlaryň netijeleri barada hasat bermek üçin saýlawlar we salat arşyklary geçirmek boýunça Merke Taporun başlygy Muradowa söz berýär. Aýdy berem. Şoňur hormatlanýan bilen ertebeli prezidentimiz Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlarynyň netijeleri boýunça hasawat bermäge, ruhsat bermäge uly hormat bilen haýyş edýär. Hormatly prezidentimiz, siziň paratatly başlygyňyzda Türkmenistanda jemgyýetçilik durmuşyny demokratiýalaşdyrmaga uly ähmiýet berilýär. Bu mesele siziň özgertmeler siýasatyňyzyň mühim uğurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyzda saýlawlary demokratik ýörelgeler esasynda milli kanunlarymyzda halkara kadrlaryna laýyklykda geçirmek üçin hem ýakly derejede döredildi. Mertebeli bilen arkada prezidentimiz Türkmenistanyň konstitusiýasyna, saýlaw kodeksine laýyklykda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalarynyň birinji saýlawlary 2021-nji ýylyň 28-nji martyna geçirildi. Hödürlemek ýygnaklarynyň 56-sy geçirilip, dalaşýarlaryň jemi 112-si hödürlenildi. Hormatly arkada prezidentimiz, saýlawlarda ses bermegi geçirmek üçin ýurdumyzyň welayetlerini we Aşgabat şäherinde saýlaw участоklarynyň 6-sy döredildi. Ses berilişine Merkez Saýlaw Toporunyň internet saýty arkaly onlaýn tertibinde gönüsyn etmek mümkinçiligi döredildi. Saýlawlar güni saýlaw участоklaryna ses bermek milli ýörelgelerimizde mahsus ýagdaýda Türkmenistanyň döwlet senatynyň ýanglanmagy bilen başlanyp ses bermek guramaçylygy geçirildi. Saýlawlar güni Türkmenistan boýunça jemi 231 saýlawçydan 228-si ses berip 98,7 götürüm gatnaşyk boldy. Saýlawlar güni 48 mandat üçin 112 dalaşgar bähleşdi. Munyň özi bir orun üçin 2-3 dalaşgaryň bähleşmegini görkezýär. Saýlawlarda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryny Aşgabat şäherinden 8 agda, ýurdumyzyň welayetleriniň hersinden 8 agda, Türkmenistan boýunça jemi 48 agda saýlanyrly diýilip akrar edildi. Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna saýlananlaryň 27 götürümi denarlardyr. Halk maslahatynyň agzalaryna saýlananlaryň 100 götürüm hem ýokary bilimli raýatlar. Mehriban prezidentimiz, gahrman arkadaşymyz, ýurdumyzyň taryhynda ilkinji gerek geçirilen bu saýlawlarda siziň Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalaryna saýlanmagyňyz halkymyz tarapyndan uly begenç hem buýsanç bilen kabul edilip, döwlet garaşdyrmanyň 30 ýyllygynyň, haýtatymyzyň 140 ýyllygynyň uly dawarlar bilen bellenjek ýylynyň Türkmenistan parahatçylygyň we ananyşmagyň watany ýylynyň finalamasyna mühim waka bolup ýazyldy. Hormatly prezidentimiz,
Türkmenistan'ın Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň agzalygyny saýlanmagy münasibetli. Ýurdumyzyň ähli saýlaw toplarynyň agzalarynyň adyndan tüý sürekden mähirli gutlaýarys. Mertebesi bilen arkada prezidentimiz. Saýlawlaryň netijesi sizin parazatly başlygyňyzda Türkmenistan döwletiniň demokratik görelmeleri ağırarladygyny ýene bir gedek aşkar etdi. Saýlawlar Türkmenistanyň konstitusiýasyny, Türkmenistanyň saýlaw kodeksini, Türkmenistanyň kanunçylyk namalaryna, umum akrar edilen halkara kadalaryna, milli ýörelmelerimize laýyklykda, asuwdalykda, erkinlikde, meýletiňlikde we açysanlykda geçirildi. Hormatly prezidentimiz, sizin parazatly başlygyňyzda ýurdumyzda demokratik saýlawlary geçirmek üçin ähli mümkinçilikler döredilýär. Bu uly tagallalaryňyz üçin ýurdumyzyň saýlaw toparlarynyň agzalary size alkyş aýdýarlar. Mehriban prezidentimiz, sizin janyňyzyň sag, ömrüňiziň uzak, ýyl ýurtdaky alyp barýan tutumly işleriňiň rewat mertebäniň bilen bolmagyny arzu edýäris.